Uruş oljalarının çaňy kakylýar. Çekiýanyň paýtagtyndan 1 sagatlyk ýolda kiçijik muzeýde 2-nji jahan uruşynyň Ýewropadaky iň soňky söwüşiniň sergisine taýýarlyk görülýär. Emma geň ýagdaý bu söwüş uruşyň tamamlanmagyndan 3 gün soň bolupdy. Tato bitva se odehrála z 11. Söwüş 1945-nji ýylyň 11-nji 10-njy maý aralygynda inçe kilometrlik ýerde bolupdy. Bu diňe bir ýer bilen çäklenmändi. Gury ýer goşunlary garamaýardy, tanklar gatnaşýardy. Ot nokotlarynda agyr ýarag toplar we minalar atýardy. A minomety. Bu söwüş her ýyl sahnalaşdyrylýar. Ýaranlaryň Çekoslowakiýanyň Sowet okupasiýa zonasy bolmak barada ulalaşmagynda 7000 çemeti German harbiýeti gabawa düşüpdi. Emma olar golayda ýerleşýän Amerikan güýçleri bilen ýarag taşlaýyşyň şertleri barada gepleşik geçirýärkä Gyzyl goşuna garşy söwüşmäge taýýarlanýardy. Söwüş Çek partizanlarynyň hüjüme geçmek kararyndan soň başlanypdy. German goşuny güýçli od açyp Sowet we Amerikan güýçlerini goşulmaga mejbur edipdi. Yerli kilitanyň diwarlaryna çümen ok söwüşler barada ýatladýar. Jerzy Vostarek Çekiýaly pedalaryň hatirasyna dikilen ýadygärligiň golayynda dur. Ol uruş döwründe 8 ýaşyndady. W zahradach naszych a za barakem byli zakopani Niemcy. Bizim bağımızda zaýyň ýeňsi tarapyny German eskerleri garymgazylar. Kakamyň olardan biriniň Wenadan bolanyny barada aýdanlygy ýadymda. Sebäbi ol nemisçe gürlänini çek sözlerini goşýardy. Ol nemisleriň bizi gorajakdygyny aýdyp köçe çykmaň diýipdi. Emma ähli goňşularymyz näme etmeligini maslahat edýärdi. Kakam ejem we men ýerdeminne gidilendik. Sowet goşunlarynyň we German güýçleriniň arasyndaky söwüş ýary ýaçenli dowam edipdi. German harbiýleri san we ýarag taýdan agdyklyk edýärdi. Olar 10-njy maýda 1000 çemeti adamy ýitirip ýaragyny taşladylar. 4 günden soň Çekiýanyň bu küçüjik künjegine de Ýewropanyň galan böleginde bolşy ýaly parahatçylyk ornaşdy.